Paýta plany dolan ogaýdylan Türkmenistanyň büdjet işgärlerinden pul ýygnamak we olary mejbury ýygma çekmek işleri dowam edýär. Türkmenistanyň ähli vilayetlerine döwlet paýta plan borçnamasynyň üstünlikli ýerine ýetirilenligi resmi derejede oglan edilse-de, ýurdun dürli regionlaryny döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerinden ýygym üçin pul ýygnamak, olary mejbury ýygma çekmek işleri dowam edýär. Harwalara ýatymlaýyn mejbury paýta ýygdyrylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertini 12-nji noýabrda habar berdi. Azatlygyň marly habarçysy welaýatyň käbir edara kärhanalaryny işgärlerden paýta ýygmy üçin ýylyp pul ýygnalýanlygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä bu mejbury çäre işgärleriň arasynda nägileligi sebäp bolýar. Şu gün ýerden mary gaz çykarşyň işgärlerinden adam maşyna 100 manat möçberini pul ýygnadylar diýip habarçy Fişen we uny beren maglumatyny aýtdy. Onuň sözlerine görä dilden görkezme esasyny öz garamagyny naklardan pul ýygnaýan edaranyň degişli ýolbaşçylary nägilelik bildiren işgärleri haýbat atýar. Türkmengaz döwlet konserniniň binýadyndaky mary gaz çykarş müdürlüginiň baş edarasy Mary welaýatynyň Şahatlyk şäherçesinde ýerleşýär. Ýurdun şu wagt içinde üstü açylan iň ýeri galkynyş gaz känine Mary gaz çykarş edarasy hem iş alyp barýar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Balkan welaýatynyň käbir etraplaryna da büdjet işgärlerinden pul ýygnamak, işgärleri we gullukçylary ýatymlaýyn ýygma çekmek işleriniň güýçlü depgine dowam edýänligini habar berýär. Serdar etrawynyň etrap merkezinde ýerleşýän bilim terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerinden hemde saglyk pudugynyň işgärlerinden gündelik adam maşyna 30 manatdan pul ýygnalýar. Bu pudoklaryň ýolbaşçylary görkezlen puluň hasabyna işgärleriň öz deregine hakyna işçi tutuljakdygyny aýdýarlar. Pudogyň düdümindäki edaralarda zähmet çekýän beýleki gullukçylar paýta ýygma ýatymlaýyn özleri gatnaşmaly bolýar. Serdar etrawyna ýatymlaýyn paýta ýygma mejbury çekilýän gullukçylaryň hataryna mektepleriň we keselhanalaryň tämirlikçileri beýleki hojalyk işgärleri bar. Olaryň ençemesi bilen gurrundaş bolan habarçy ýatymlaýyn ýygma çekilýän büdjet işgärleri üçin döredilen ýaşaýyş şertleriniň amassyzlygyny aýdýar. Mejbury ýygymçylar Serdar etrawynyň çerkezli, tutly, mämili obalaryny şeýle-de Magtumul etrawynyň çetki obalaryna paýta ýygmaga ekdilýärler. Mejbury ýygymçylar diňe bir büdjet işgärleri bilen çäklenmeýär eýsem, harwalar hem ýygyma çekilýär. Serdar şäherindäki harby diwiziýanyň polklaryna gulluk edýän eskerler hem ýygyma çekilýär. Olara gowuşy meýdanlaryna gurulan palatkalarda ýatymlaýyn paýta ýygdyrýarlar diýip habarçy belleýär.